32-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Dersimiz barygly namazyň owgatyna. Geçenki jelesede bäş wagt namazyň wagtyny gürrüň boldy. Indi furuati ki bu owgaty namaz tälluk megiren. Şimdi şol ýaňky namaz bäş wagt namazyň wagty belli boldy. Şu bäş wagt namazyň wagtynyň haýsyny okymak gawy? Tomsuň güni näjire? Gyşyň güni näjire? Şoň her gaýsynyň öz ýagdaýynyň gawdan gawusyny şijiresede inşallah şoň üstüne gürrüň boljak. Owal başdan mustahap bes isfar der namazy bamdat diýipdir. Isfar diýip agarmaklyga diýilýär. Agartmaklyk. Ýagny ertir namazy şu garaňky wagt okymaslyk gawy. Belki agaranda okymaly diýipdir hawa. Agaranda okyjak bolsaň näme etmeli? Ýagny Sen şu wagt hamana daň atýar-da, sen şu ýylda hamana daň haçan atýar? Bäş ýarymda da şu wagt daň atýar. Gün haçan dogýar? Şu ýedide da gün dogýar şu wagt tagryban. Onsoň bir sagat ýarym başlady. Onam sen şu wagt şol agyran wagtynda okajak bolsaň hawa, biz hem şony tejribe edip gördük. Gün dogmazdan 45 ila 40 dagy onça namaz başlansa, Gün dogmazdan namaz şu wagt ýedi diýýäň-da, ýöne sen altydan 20 dagy geçende, altydan 15 dagy geçende namazy başlasaň, onam şoň yz ýany hem bir on dagy, on bäş dagy namaza güýmenýän, daşary çykaňda şeýle jahan açylýar öz küllin. Şonda okymaklyk gawy diýýär. Mustahap şo. Bir işini edibilse, haýsy bir metjidiň jamaaty, haýsy bir oba, şu-da bir sogaply zadyň biri. Onuň gawy zatlara sebäplikde bar. Geçen ýerde bir işara boldy. Ki, näme edilýär hop? O wagt bir ukyň wagty-da. Adamlar kärek gelmekine sebäp bolýar. Şoňa gawy bolýar. Şon ertir namazy aňlaýar, bir daýyga-da bir daýyga. Aňyndan huzur pikir gelýärsiň, bolsaň ymam eňilipdir. Eger entejik kyraatyny ulaldanda bolsaň näçe adam ýetişýär şu zada. Bilýäň? Entejik ymam kyraatyny ulaldanda bolsaň dört-bäş adam gelip ýetişýär. Indi şu dört-bäş adam gelip goşulmaklygyň eger höwäsi bar bolsa, sen eger wagtyň aňryk 15 dagy, 20 dagy aňryk çekseň bilýäňmi sen, nägadar adamlar rahatrak metjide geljek, rahatrak ertir namaza geljek, nägadar rahatrak boljak. Onuň aňyrda ýene bir sogap bar. O näme? Yşrak namazy diýip bir namaz bar. Gün dogandan soňra 20 dagyga soňram bir iki rekat nefil namaz bar. Namaz okaýarsyň metjitde, çykmanjak oturýarsyň ta gün dogup 20 dagyga geçýänçä iki rekat nefil namaz okaýarsyň, bir hajja umraň sogaby bar diýipdir Nebi Huda aleyhisselam. Kobasam ştatynda bir ulakam bir olja daşy. Emma biziň umuman türkmenlerimizde ir okaýarlar. Daň atdy, azan çekýärler, 20 dagy soran dowam namaz başlaýarlar. Indi gün dogmana näçe dagy bar? Bir sagat bar gün dogmana. Bir sagat kim üçin oturyp biljek? O çörek almaly, bir zat etmeli, mal-garany gözlemeli, ýene bir iş etmeli. Emma ýok, şol eger gijä goýulsa, bärki işler bärde etseň bolýar ýani. Hop indi her surat edibilse bir adam sogaby etmände bilen günäkärçilik ýok elbetde. Ondan sonra näme ýene bir mustahabbatyň birisi ta'hire namaz zuhr der fasl tabistan. Tomsuň güni öýläni gijä goýmaklyk. Biziňkide hop hemişe näme türkmen ili umumen ant içen ýaly şo onki ýanynda okaýarlar biziňki. Bäzem mesjitler bolýar, biraz öwlek yzrak düşürýärler. Bizem ana şo goşdy sarawanda okyp ýakäk, tagryban gyşyň öýlesi bilen tomsuň öýlesiniň arasynda bir sagat ýarym da fark bar eken. Şon gün uzak, onsoň hawa-da yssy. O sen ýadaýarsyň, ýatasyň gelýär. O şo taýda şoňa wagt berýärler. O şony bir adam edibilse, şo sogap ýöne. Umuman biziň türkmenlerimizde mütäessifana bir aýat bolmaýar. Tähire namaz zor, derfeste tabystan. Tomsuň güni öýläni gije okymaklyk sogap. Bir etmände bilen günäkärçilik ýok, tabi bir tutuşyp bermän metjidiň azançysy bilen. Sen näme şony gije goýaňak sen diýip. Mustabas täjiri namaz zor derfeste zemestan. Gyşyň gününe öýläni näme etmek? Irräje okymaklyk. Gyşyň güni irräje okamaklyk näme diýip, şol o wagt bir günüň dar wagty-da atasy. Öýlän wagty çaramaçyk girýär, on bir ýarymdan da geçeni öýlän wagty girýär. Onuň üçin irräje okamaklyk bu-da gowy. Ýöne derhal surat kop irrä okajak, bir zat etjek diýip, dogrusu mustahaba amal etjek bolup, bulara wurs turulmaly däl ýöne. Görseň malahym bir muhit bolýar-da, Jamany tamam adamlar edary. Bilýäňmi? Edary adamlar bar. Ýa hamany kümüş diýen ýa derýa gitýän adamlar bar. Irden gitýärler hamana diýen. Olar aýda bir. Metjidiň öz milletiniň adamlarynyň bir mugyýeti metjide gelmeklige çemriräk bolsa, şony bara hem agzybirlik bilen etmeklik gowy. Hop, barela gürrüňe mustahab ta'khir namaz zuhr der fasl zimistan eger çynança ruz ebri başat diýipdir. Tanka, tanki ber zeval huşi ýagyn hasyl şebet. Eger Gyşyň güni bolsa, gyşyň güni bolupdy barahym, bultlaň bolsa diýipdir. Indi ýaňy aýtdyk-da, gyşyň güni öýläni çarna okamak gowy diýipdir, şeýdem. Emma bultlaň bolsa näme diýýär? Bultlaň bolsa gijäni okaýmaly diýýär. O näme diýip? Çünki günüň agan agmadygy belli diýýär. Indi bu zamanda haçan ýazylypdyr bu kitap? O wagtda sagat bu zatlar ýokmuşdyk-da, bilýäňmi? Şo mebnasına görä bu kitaby fykhy mesele getiripdirler. Indi bir wagtda bir ýerde bolsaň, sagat zat ýok bolsa, O sen şo gün alakanyň gyşyň güni sen hamana öýlän çalma okamak gowy diýip akan akan gün öýlän wagty girmese okaýan boldy diýýän. Şo gün sabr etmeli bunda gijeräk galsyn. Eger ýan ýan sagat zadyň bolmasa, sagat zadyň bar bolsa näme o zatlar muşakkas, oň hakynda bir kynçylyk döremeýär. Hop. Ondan sonra näme? Mustabas ta'khir namazy asr. Tanga rengi hoşid bezerdi tagir nekerde as. Ikindinde Gijä goýmaklyk gowy diýipdir. Gün saralmazdan öňçä okymaly ýöne. Gün günüň saral ýani ikindini gijä goýmaklyk gowy diýip, ol ahyra goýmaly däl diýip aýtjak bolýar-da. Gün saraljak bolsa, bir ustadymyz şol men daýga urdum diýdi, Mufti Abdulaziz sahib. Şonda 20 daýga diýipdir. 20 bilen 19 daýga diýen men gulagymda. Ýani gün batmadan 20 bilen 19 daýgadan şo mugda ikinden gijä goýsaň, ondan aňyna kerahiýet girýär. Sen ondan bärde şony hetmen okyp sowmaklyk gerek. Dogry ikindin gijä goýmaklyk mustahap. Emma bu ýerde gijä goýmaklyk gün saralsyn, gün haçan saralýar? Gün batmadan 20 daýga öňçä sen ondan öňçä hetmen namazdan faryg bolmaklyk gerek. Oşa taýdan bi metjitlerde zatlarda-da şony Gynansak-da Türkmenistanda beter gije okaýarlar ýöne, hewri gije okaýarlar. Şol kemez kem bir sagat bir agşam bilen ikindiniň arasynda wagt bolmaklygy beter gelşikli. Mal-gara gözelýän wagty iş etjek adam bar. Gidip geljek ýeriň bolýar. Kän şu zadan peýda bolýar ýöne. Ders aljak adam bar. Metjitde oturyp bilýän. Şoňa meňzeş kän peýda bolýar. Hop, şu suratynda Mustabas ta'jile namazy asr der ruza ebrarut. Ýöne ikindi dogry gije goýmak gowy diýdik. Ýöne diýe ikindi niýe butly bol, niýe butly bolan güni muny ira okymaly diýipdirler. O da näme wagtynda? Sagat zat ýok wagtynda. Şo näme diýip? Şonki ehtimaly bar. Sen barahym gün batamasyn diýýär. Gün batyp, garaz ikindin gijä goýmaly diýip, bir gün batyrama diýip batdygy. Soň Hudaý nekerde adam bir namazy bilgeşjem bilip durup da suratynda kaza edasa, oň günäkärçiligi heweren gaty bir ulakam bolan derekli, biziň fukahalarymyz şu zatlar hewere gaty muraat edipdirler. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.